Uluksal, sadın uvadi, asmani, zemini, insanı birleştiren kudrettir. Akıl ile dünyadaki ehli dadı hadiseleri göz yetirmek için sana payhas verilendir. Nazar kıl. Dünya dinlemeyal küçücük hem de tükünüksüz uludur. Oku, ömrüm son kupuzuna çelli, haka taraf, hakikata taraf git.
Halipam, ekidelim bunu. Ekidel hekim. Vay uşağlı. Halipam, Allah bizim günahımızı etsin. Hekim! Yine, Abdullah atan göz eli bilen yazan hatı. O bizim pirimizdi. Öz cesedini ılma bahşetti. On şeylediğine ananyan. Yöne men kâder nökörlerme Lokman. Beş on cesedi kövledip meyitlerini sezen medresenizin yerdemeyin attırın. Onson doğan karnaşlar cennettedir öydip sadaka varını verip yürün ilat. Karnaşlarının meyitlerini yerdemeyininizden tapsalar olur sizi ne derler biliyorsunuz mu? Lanet taş ederler. Vezir, sen şeyle işe başorsan, onunla men pes ölme arda. Han otur Lokman. Men beyli necis matlap bile gelmedim. Sen onu biliyorsun. Hormatlı vezir, munna men 400-500 talibim var. Ençençe şagirdim var. Men olary taşlap gidebilmen. Hekim bir serçe perçe diyenin ovan depetini çayınına da bolur. Yöne bir güd üçün belent asman, belent dağları gerek. Yaradan seni beyik alem kılıp dünya getirdi mi? Demek sen beyik erlin kulluğuna da durmalısın. Bilen Sultan Mahmud kan notur ol ha günün meryanın. Sen taşıvızlı taliplara bilim versen kadına da adım alimlara, akıllarlara sapak verirsin. Kim biliyor Sultan seni öz yanına laysa, hali bizim sana yalvarmalı oluruz. Altın dinar diyenin böyle akar durur. Ha? Vezir, sen ölçüğün pol, aylık vezipe. Sen köşüğünlüğünü, men bolsa almam. Kitaptır divanın ol hücremi, qaznadan ey veriyen. Hanımın kitap var mı? Hindistan'ın ehli kitabı Sultan'ın köşüğüne. Sultan her yürüyüşte ulu baylık bilen kervan kitap getiriyor.
Näme sultan seni pagda kaldırmaga çağıryandyr öýdýäňmi? Ha? Sultan Mahmud Beyik Sultan. Allah günýaldyr. Emma günnen kaçan ýakşy. Ýoksa Han sen pikret hekim. Sultanyň öz eýwerýän gözleri näme boş gider öýdýäňmi? Men seni güýçlenek eder. Eger gaňryşyňa gaýtsaňam kelläň alar. Men onu sultan ertip bermeli. Vezir, sen sultanın köşkünde dälle ürgenişde. Was oturanlygy unutmagyn. Her ýeten arkaýyn alyp gidiberer ýaly arzan kellem ýok men. Men kellämiň bahasyny sultana milýandyr. Luqman hekimiň kellesiniň bahasyny halkam bilýändir. Ona aýlanyp duran köne dünge diýerler hekim. Senden başga da olalım bir hekim ýaşap geçipdir. Ol körlen gözüni açypdyr. Maýyplar ýöredipdir. Hatda öllürem diýeldipdir. Ona İsa Ruhullah diýerler. Ýöne sonum haja süýläp daşlap öldüripdirler. Ödem bilýänmi kimler daşlap öldüripdir? Şo gözüne açanlary, diýeldenleri, ýöredenleri. Men seni öz toprağın dalağına taş ettirin. Hekim. Sen benim için bu yönü koyvur Lukman hekim del. Sen benim için siyaset. Kan sen ödün pikir et. Sultan hekim iki yedek yanına çağırıptır. Sonunun ey görýän vezirini veripdir. Emma hekim sultanın çağırlığını eret edip gitmendir deyip. İl yurdun içinde, halkın içinde gürrüm yayrasa. Sen avrayına arşa kalır. Sultanın kıvırtı yerini yeksan olur. Men bana yol vermen. Men ýaşalar hanlar hatta sen paşam mamunum sultanyň huzuruna barmak bak bilýäke men gedip gören alymy sultany masgar etdirmi? Masgar etdirmen. Ine sen şu jagy Hudaýsyz kitaplaryň üçin men seni dardan asyrym. Eşitýäňmi? Dardan asyrym. Näme sen paşam mamun men sen güýçlek çyk bolýanyň bilýän nädir öýdýäňmi? Bilýä. Emma alajy ýok. Lukman hekim. Ol sultan bilen düşman bolanyny uruşturjagny bilýär. Uruş! O sen üçün uruşturup bilermi? Ber jogabyny. Gepli! Maňa bir zat diýdiňizmi? Men pikiri umra bolaypdyr. Hekim. Kimeden gepimi oturdu, tamam. Boşumu yığına. Haçan uğramorluğunu özüm sana məlum ederim.
Çıpır Mahmud Sultan'dan 5 vakt namazdan başka näme diýseň çıkar. Yönölüge 7 deryan suun için alqılal iýbiren nälir? Dowla düşmän. Belkem bir sebäwara ýelenýändirler. Geljek diýdiler, gelerler. Hoş. Ayak sesi var ya Allah. Biz Mamun şaň mihman köşünde bolduk. Mamun şah uruşdan gaçýar diýip gelmişeklerini öz öýüňde de oturtjak däller. Men ertir ýerden alqylal bilen gazna gitmeli. Sultanyň fermany şeýle. Mene başgaçkaly uğramak. Mahmud Garnawy 3-nji gezek aňsat bile sözünde daýyl atmaly kadiýan. Ol könürgünce çodaýsa uly weýrançylyklara bolar. Daşoğlu ýurduna goşun dartman on gaýrat çatmaz. Akly gözündedir. Türkmenin kimligini bilip duranlar. On ödüm Türkmen ahiri. O hiç kimden korkmaya. İni seyredin. Ençe ýyllar Hindistana koşun çekip berbat edip taala baylaryp ýör. O da sultan edeni diýär. Daşoğlu ençe ýigitler nökörlüge gitdi. 30-40 müňe bardyr. Nökörlere pul bolsa bolany. Mahmud Garnawyň döwleti gaty güýçlendi. Inni oňa diňe şan şöhret gerek. Ähli görnükli şahyrlar, sadanlar, alimler on köşünde jemlenni. Sultan olara tallasyny gaýgyranok. Emma olun arasında men bolman. Sen hancak gitsen hekim, menem şoýana. Uz boyun köýne kenaryna sal taýynlaň. Abu Abdullah atamyzy hormat bilen depin edin. Allah bizim günämizi geçsinler yerine. Bir kepdelik yol adygy taýynlaň. Neşi men alkymya kitabym. Men muny padşahymyz Mamun Şah Hazretlerine bagş etdim. Men adımdan öz elim bilen gowuşarardım. Ýary gece bolupdyr. Men entek öýde barmaly. Onda näme? Hoşlaşalyň. Kaka, İbn Sina gaçypdyr.
Ongaşşağına öňem bilýädimle. Sultanyň huzuruna nädip hekimsiz baryp bilersiz? Sultan Heredin, Hesibedin, İbn Sina'ny alyp geliň diýmedimi? Eger gerek bolsa, el aýagyny güýlüp getirmeliýmedimi? Ýa-ýam Sultanyň fermany ýazyndan çykaraýdyňmy? Sen balykda da, däl gadynada da, sen türkmen ýurdunun oturunyň unutma. Sultan Mahmuda syýla hormat edýärler, ýöne onu türkmenlik üçin. Çäkden çykdygyňam senem, menem, Sultanyň raýaty diýip syýlap goýmadylar. Hekimsiz barsak sultan nedir? Hey oğlum. Dünýäň bulanmaz ýerlerinden başy karardan senin tek ýaş ekeniň. Kaka, men köp zat bilýän. Men yüzbaşy. Eger men hekim alıp barmasam, sultan meni dardan asar. Hekimi zorlala ketsen türkmenler kelleň syýryga geýdirler. Anan soň şol iki ajaryň arasynda ýaşaýşy ýol tapmaly. Sultanyň ýanyna boşama baryp bolmaz. Boş barmaz. Dünýä bolsa şum habar ýaýradar. Lukman hekim kaçıpdyr. Yollu da galtamandır öldürüptür. Anhada hon kellesi. Dir Lukman Sultan'a gerek. Emma on bize gereği yok. Hekim kaçtı. Onu sen gulamların öldürdü. Sen bolsa gulamlarını. Vesselam. Halipam, bir ihtiyaç ellenmermez ýaly. Diňe giýje ýüzünden gors. Elbetde, ilasyz ýerlerde ünlüden gider. Bak onuň dogry hekim. Ýöne atlyk aýdan bolsak bölen kogudan epesli arana açardyk. Gyssanma Halipam, gyssanma. Hudaý badyr. Beybe, owadan yerler o. Eyyam 20-30 şäheriň deňinden geçti götýän hekim. Entek azap-azap şäherler öňde Halipam. Maşryk gala, Göklen gala, Ak şäher, Garkyn gala. Hadara şenli ýene 40 şäher bardyr. Cennet diýen cennetde. Diýme onna biz cennete barýatsa. Yok Halipam. Garkyn galadan soň çöle çykyp, nire desen musoy diýip gidiberýäris.
dövüş meydanına bolan bolsadyk. Onunla biz Züleyha kimdigimizi görkezerdikle. Qara gözüm, arslan yürekli er yigittin hükmanının maşı olup, suud etmeli ahire. Katlı bir piyada geçipdir. Yere girtegem taparın. Gözlen! İki dünyada cennetim, meleğim seni rıvanı. Köngül sana atıksar, yürek yolu rıvanı. Nummur sual bilemen, jahana gelmişem. Hem de cevap vermeli yüzümün sualı. Düşümde sen duama, huşumda sen duama. Rıvanı. Min serwerim, min cenabım, begim, sen näme ýadaýdyňmy? Boynundaky näme? Bu men baktym söýgülim. Taňry ýalkadym serwerim. Buň ýal sowgat şahytlaryna da ýokdur. Rıvanı bunu sana kim berdi? Mun iki tane gulam getirdi. Hekimi verdi diýdilere. Seredämiň owadanlygyna, seredämiň en aýlygyna. Alqlalyň pırlagy diýsene. Owarredani. Sen boynuňa rolan awul ýylan ahyr söýgülim. Bemen üçin dar ağacının halkası ağrıyım. Inni men bir bıqıvada münasip dälmi? Rıwana eridim sen müň mertebe münasip. Bu jahanna senden başga men hiç kimim ýok. Emma bu tumor sultanyň maňa guran düzüdir. Eýtem näme sen sultanyň gyrnagy bolasyň gelýärmi? Sen aýdýanyň näme? Sultan seni öz köşküne çagyrýar. Sen baş hekim etmek isleýär. Sen bolsa biziň bagtymyzdan ýüze gurýar. Beýdimesen Rıwana. Maňa da düşün ahyry. Men eýýäm. Bir netije geldim. Özela sen meň üçin janyň teniň bermäni taýinlyň. Ädir bolsa sen bize gülüp bakan bagtdan ýüze gurýar. Wah, edidim sen maňa ananay. Ine görürsiň. Biz o ýerde aýşeşretde ýaşarys.
Sen ne hili sağda ruana. Ben nelikte bağıtlı olup olmaya. Böyle şunda bu dinlemeye neticeden çıkarım. Özellikle dinlemeye ve ağırlaşmak var. Kökten çıkarımlarda en be ağırlanıyor. Özellikle dinlemeye neticeden dindir en be hoşmak var. Ba dindir en bar var koşmak ba iki dindir en iki ba iki koşmak ba üç sürekli dengleme cemleniyor. Oyan kozu, Arhimet, Cahan yağtılya. Ondan beyli beyik açtıktan sonra uklap yatmak hevestir. Evrika. Kozu. Neme? Kovu mu? Kovu? Sen beyik fikirlerin iyilinden kovup yetmek bana başartma halifam. Dinlemeye Allah. Halifam, düyüşümde benim köp uğraşan fikirler çöküp gördüm. Emma sen bu açısın halifam. İnsanın aklına asla gelecek zat değil. Fin beyik alim hekim. Yöne karar olacağını beydi oynama. Tanrı şayattır halifam. Kut öğün basırganıp düyüşümde ayttın ahiri. Menem yazvallım. Ey bir var. Yalkadan yalkaya veriyen o. İnni 3 yıldır bu dinlemeyen çözülmeyen kelle dövüyor.
İşin oy halipam. Allah'ın yaradan sağdınınla. Yağış yağmurun sesi, deryan şağıllısı, dengin soğukunu, ölümden berdek kesellen bilemidir. Yol vardın sefeştilya. Ölüm bizden katı taşta değil. Şiirpelen nağra dartya. Hayvanın şahsi nağra dartyan bolsa onu dağıt. Garip ennelen gününü. Doğrusu yol vardın adamlardan korkunç değil. Men olar naharlağım gördüm. Nerede? Kapatada Rumistan'a ondan könür göçtü. Mamun Şah'ın feilgahine olar naharlamak bana müyesser edipdi. Şundan Udvoy deryası bilen Hazar dengdini tarap gidiversen göreceğin yol varsa olar, kaplan olar halipam. Hava Türkmen kovmanın deryasının adam Oğuz. Dağının adına da Oğuz diyeler. Düzünün adam Oğuz Han. Biz Oğuz Han'ı peygamber hasaplayız. On yaşan meskenem, on su içen deryasam, giden dağlarım, yüzüm keramatlılar. Sen doğru aydiyan. Türkmenler ve pahalılığı bilen güçlüdür. Türkmenin imanlı ıtıvarlı harptığını yedekliyim miliye. Korkuyunu bilmeye olur. Kadim zamanlardan beri özünü kurtganlı sayya. Sen Türkmen yurdunu halipam. Emmes bu var. Men bir ayağım gördü hekim. Lağır düşün göğremi Kavristan eltemek kalli. Men baral adam sen hekim. Sen yali dana alım dünya katı seyrek gelya. Sen yaşamalısın hekim. Sen ömrün geleceği gerektir. Almana yerin şekelini örköz. Anha biz dağdan begdili galasının duşundan geçtik. Ürgünçten yüzüp başlanmada 3 gece gündüz oldu. 72 saat yüzüptür. 2 saatte da bir çağrım yol geçeceğiz. Rahat aydiyan. Sen yerin şeklini kitap yal okuyan. Çakın çak bolsa biz Qarkın Qala qoylaşdyk. Qarkın Qaladan yol bilet adam alıp uğrasak aňarda bir hepdeden parawda bars. Yine bir yola aydiyan. Biz yanlış iş ettik. Eğer de biz atatlanım olsak onunla kovudan epesli aran açardık. Helak bolardyk halipam.
Siz qaragymyň nämedigini bileňiz. Daş oğudun öz ıstısı var. Kumun öz ıstısı. Oğul, sen meni atıňa atardyň. Azyk ukot yol sayıma tutuşdun. Yol belet bolup öňümize düşdün. Şu wada çenneteň adyňy ma bilemzok. Men adım Atsız. Atı. Şu ýagty alınca saňa bir münasip adam tapylmadymy? Tapılmasına tapıldılar. Yönü dakan atlarını men almadım. Men isleyen adımı bana takmadılar. Bu ýigit maňa ýarany. Bimen qarabaşym diýip ýola çykan ýigit bolaýmasa. Terediň deňiz saýkanyp ýatyr. Merhemetli o deňizlerle sağlığım. Sağlığıma gitsem aňyrsyny ajalagdan açyp ýatandyr. Ağzından iki geçipdir. Onun kolegası öňde bizimki İza. Atlanın! Jowdan gaýdýança düşläp birazdan jalalyn. Ey Allah can. Dünýäň orur tarahyna beýanyp ýatan çölü näme diýip yaratdyň Tanrym? Ya bir var. Allah Taala güllerde bir gün düýatly janawer ýatapdyr. Yankı bir varın yatan janawery egir bugry gödöňsi bir zat bolup ýetişipdir. Onsoň bir var ony bar seni gözüm görmesin diýip dağa waka kowup goýberipdir. Dağın daşlary bolsa janaweryň dawany ýaralapdyr. Onsoň ony Allah Taala takra kowupdyr. Takra da ýagyş ýagyp janaweryň aýyrda-aýyrlayıpdyr. Ay onsoň näme? Ahir Allah Taala näçegini bilmän, şölüsany ýaradyp bar seniň mesgeliň şu bolsun diýipdir. Näme diýsene ýaşy, seni biz başymyza agyrtmak üçin näle ýol belet diýip aldyk. Eger sen hakykatdanam
yol velet bolyan bolsaň, onunla bir yol tapıp berde gurrun ahıra gede. Ya halipam. Bu çölüstanına yolu dine tüveleyi tapyanlar. Sebebi onun gitmeli yeri yok. Ana sonu çiğnem sağır tarafa çapya. Sen näme çäşerlip arkayın yatıverdin gülün, yolumuzu yitirdik diyecek bolýarmyň. Ey halipam. Qarogumda yol ine şu yerden özlemeli. Görsene bunu akıl taktiyara. Zik mihi ubi initium humanitatis eddicam tibi. Eddicam tibi, magister. Quo humanitas venit. Cevap bertem bolýarmy? Yaradan adam oğlun yaradanna, yer bilen göğün arasyna yaşa ver. Ýagşylyk et, yamanlyk et, işleme. Bar git keypin kelläňde sen, alan galan özüňki diýipdir. Unzur aleyh deliluna yakrifu lugatal latiniye aydın. Ya halipa, Arap diline geçsek bolup adara galma. Yol velediňiz onum suwara bilýändir. Yeni hayta diller bilýän. Ya valla, adam dilinden başga ählisini bilýän. Vay yetereken o. Näil görýän halipam? Türkmen dilinden başga yine de 9 dili bilýän. Hatta sanskriden bilýän. Sen Hindistan'a da boldun mu? Halipam, menden nirede bolmadyň diýip sorasana. Senden yol velet bolmaz. Yol velerdim dälmen. Eger ertir bir yerden guy tapmadan, onna sen atyň ölürmeli bolarys. Bir yanıp yatan çölüstanna içimlik suwumy bilen sen atyňa saklap bilmersiz. Bedewat ölürenden özüni şehit ölen ýaşy. Halipam. Bunda dowlalmak bolmaýar. Huda yol berde adaşmarys. Duyum taparys. Bumlu türkmenler qarogymy qazyp elime deşik edipdirler. Ha men ýanymda Wewurça var. Qarogymyň ýugdaly sasyna Wewurça tohumyndan bir gasymy ýanynda bolsa, 2 hepdelep suwsung bolýar. Sen bir adiyatda diýinjiň al halipam. Meni işleyin. Beýle imsalalyk haçan tapylýar? Halipam? Ya Allah'ım, edenine şükür. Ýaş ýigit.
Han gönüňden gel. Näme maksat bilen bize ýollaşyp boldun? Hakykatymy? Meňe näme atam? Ýaşlykdan golma kitap tutturdular. Dünýä aýladylar. Olar men akyllar etjek boldular. Ay howada. Ibn Sina ýala hekim bolup bolmaýar. Başga hekim bolmakda da man ýok. Men bolsa düýbünden teleg işetdim. Atsyz aşyk boldy. Züleyha, Permanmer qara dağlar ağdırayın Perhat değil. Permanmer gidip dinsizliğin butun arkallap alıp qaydaýyn. Emreylesen her permanyna taýyn men. Züleyha gyýda aşyk bolýar kim bolupsyň sen? Men gede dogonum serkerde. Budaçylyga gelende men alqylalmaly jennawada radylyk bermendim. Sen adyňa ma ýok aşyk bolýar. Görle. İkimiz bir mektepde 10 kilbil okuduga. Okanda näme? Sen gitdi, amamyň gyýdyny öýlen, özüňe münasip alla näme totomly bolsun. Men serkerdeler netlinden. Züleyha, men sen ýürüňe barýan ýol hükman tapaýmaly. Ýakmak, sen agyp dönüp, duşman bilen sögeşedik gördüňmi? Sen duşman kellesini getirip gördüňmi? Sen özüňe münasip adam gazanyp bilen ok, ahsyz, adyňa ma ýok. Ýene saňa Züleyha gerekmiş. Eýse men sögeş meýdanynyň gaçdymmy? Hanaýt kimin kellesi gerek saňa? Maňa Lukman hekimiň kellesi gerek. Kimim? Lukman hekimim? Lukman hekimim? İbn Sina? Hawa Abu Ali ibn Sinan. Züleyha, henege diýemem. Sen näme söýgün henek bilýärmi ýa sen men henek edip söýdüňmi? Söýbeme bilen ok. Näme üçin? Näme üçin taňa hekimiň kellesi gerek? Hay işi gaýdan nätäni bu dünýede ahsyz sorsuz getipýärsiň aşyk ýigit. Lukman hekimiň kellesini getirseň, sen dünýä bellatly boldun. İle meňdeş atly adam moloňdan soň hosarlaňy berseň, oňa tordy hanum. Aýdyň dünýäde birden tümli garlaşyp biljek eken. Cümle jahan herekete getirýän iki güýç bar. Logos, Eros. Paýgas bilen söýgü. Bagtly söýgümi, betbagt söýgümi pargy ýok. Dünýäni söýgü ýalkaýa. Yeri, nädik gitjek? Abu Cenab, men taşlamaň, meni alyp gidin, meni goýmaň, men tuğsuz öler çölüň içinde, goýmaň meni, meni alyp gidin, men çydar, gaptalyňyzdan ılgap gider, meni goýmaň, rehim edin. Yalvarýan Abu Cenab, men özüňizden goýmaň, alyp gidin. Men ýadaman, gaptalyňyzdan ılgap gider, alyp gidin meni.
Kim? Tığırın ağır deret. Yanıp yatan çölüsün. Isı edil canın alıp barıyor. Ussadım. Akıllarlara samsık ölüm. Beyiklere pes ölüm. Ullara kiç ölüm. Sen tebigatın kadasına kavat gelip dursun. Ussadım deyimem ama men hiç kaçanam şeytana tapak gören şairdim bolmanı. Ya halipam ısı göresin gelse araba git. Heveşstana var. Ana bilsem şo yerde kurşun yal erep yatan çölüstan. Heveşstanna ısıdan yana kuşlar yumurtkolaman göl cücele yemiş. Deysen deymeden ama hana ol. Sen gepin gurruna edil sallançaktın açanın gepi hali. Hova halipam edilisinden vardın. Men devecikken diyen üstünden hataptan açıptırın. Ayeri. Kaçıpsın, taň edipsin. Näme? Edil Mesihimizin depemizden düşäýmeli sen? He? Ey Allah, beyle de var tükönüktü, kuturmu, güdap borme. Garavumdan son, sakar doğduğum beyle korkunç olmaz. Bazım bırakma soyu yetemedi hekim, doğduğum darsta değil yali. Hey Allah sen yali beyi galıman bir doğda katar mı? Yok merhametliyim sen arkayın molay. Amanadın tavsiranmadığına sen gün cennete düşersin. Allah Teala bu dünyada cevir cepa çektiren alamana o dünyada da yalgırıp bakar yok. Ussadım, sen bizim halipamız. Eger sen ruhdan kaçtan, karogumdan biz geçip bilmeriz. Yeri. Näme? Braurttan
yoğurtdan idime. Adıma dönün edil Allah. Sana yüzleni. Yaradanına yardım ver Allah. Ey keremi çok Allah. Beg yigide, alp yigide, serdar yigide, Şirvatan Han'a rahim eyle. Ey kudreti güçlü Allah'ım. Ağıp dönüp sevuşumda, ennam canımdan kırmızığana kanna, vakt diyen neler. Men ağlaplar, bağrımı dağlaplar yalvaryan. İyil oğlunu, Şirvatan Han'a rahim eyle. Edil Allah'ım. Ennem, iki arağımı yaşlap sana yalvaryan. Şirvatan Han'a rahim eyle. Ey kudreti güçlü atam Oğuzhan. Arşta kursu olğanam yetiş. Şiirler şiiri Şirvatan Han. Namrat gitmedin pelekten. Rahim milsin edeydi Allah'ım. Rahim eyle. Bennana medet ber Tanrım. Ey keremli kerametli atam Korkut. Sen kanna olğanam yetişti. Şiirler şiiri Şirvatan Han'a medet ber. Amin. Amin. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Selamun aleyküm. Selam. Aleyküm. Aleyküm. Selamun Aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm. Sağ ol. Sen hekim mi? Hekimler hekimi Lokman hekim mi? Kudretundan aylanayın yaradan. Kerem'e dönün. Men henil münacatını tamam kılmakam. Beyik Lokman'ı karşıma getirdim. Kudret. Daşağıl kanna, üç kuyu kanna. Kudret kim yok. Şirvatan Han, seni Allah yalkadı. Sen inşallah kutulursun. Lokman hekimin gelen yerine dert belalar dep bolyanlar. Olkus perrotet. Mors partit nulle. Düğün geleyen mortok. Keterdigem. Becererdigem. Dert ötüşüptür. Kesip dertten dinleyen bolsaň, kes Lokman. Sen öň beýle derdi kesip görendiň ahyry. Birge jagarlyk. Şirvatan Han aňyry ise ýargy ýetýärdi ýaxşy.
Sen keseyen bolsak diptin ahiri. Kes Lukman. Kesenimiz bilen umit az. Umit yok diýseňem boljak. Koca, oğul senki. Olsun meg. Şiirvatan han 14 yaşına yeten günü kolundan tutup sen ıgtiyarına verdim. O yigit senki. Yöne ölümen bir daha daydayın. Şiirvatan hanın takdirini şum acele edilen bolsa koyul düşök dölmen. Sen bıçağından öldün Lukman. Türkmenler çıdar. Türkmenler yönemene dertten ölmez. Şiirvatan han, biz 3. Sen, men, sen keselin. Egerde sen tutuşluğuna men tarafıma geçtin, onna biz 2 olup kesellen üstün çıkarız. Eger sen keselin tarafına geçtin, onna biz kesellen yeňlersiz. Pikreyle. Ey Tanrıyım! Şiirvatan hanın başına 40 öküzçe sadaka olsun. Amin. Amin. Sadagan olay ne deydi Allah? Dertli benden derdini emetmeye medet ber. Özün keremlisin Allah yetişe veri. Verin. Ey Tanrım, kudret, adamda tarihini täze ýan başlandy. Lukman kefeliğini kesip yolup içegesine ayırdı. Acarlan utordu. Ödem nirede? Karavumda. Gözünü de aydın Türkmenler. Gözünü de aydın. Şiirvatan han, inni yaşar. Gözünü de aydın adamlar. Hava. Mamunun köşk mektebi dünyanın ägirt alimlerini işlemege ürgünce çağırdı. Şoň üçin Mahmud Garnaw gudatçı. Ürgünç şahatyna howpabanmasyn diýip Al-Biruni, Al-Hammar, Al-Arqiýaly alimler zoraýakdan sultanyň huzuruna barmaly boldylar. Sultan, Daşawdyň üstüne ýygyn tartyp bilmez. Birinciden ol, Daşawdyň şahy Mamunyň halif bilen ýakyn dostlugyny bilýär. İkinciden bolsa, oň türkmenler bilen duşman bolmagy hiç kaçan bognusmaz. Sebäbi Seljuk türkmenleriniň awraýynyň hasy ýokary galmagy oňa injalyp beren ok. Onları nädip berik düşdüňiz? Sultan bilen biziň dawamyz başga.
Sultan bizi öz huzuruna göçürüp çağırıp getirdi. İnnemol özüne bütünlüğün tavin olmamız isteye. Biz hiç kaçan hiç kime tavin olmaz. Hormatly alymlar. Eger siz bärde galayyn diýseňiz, onunla diýdämiziň üstünde ornuňuz bar. Eger siz bärde galsaňyz, yekece de sultan siz tarapa kıya da vakıp bilmez. Nesip bolsa ine Şiirvatan han ayağa galandan soň aberde gideriz. Doğrul ve göç bilen eýýem şo yerdedir. Ölümüm berdinden qaytdım. Hatta men ruhumun göwrämi terk edip barýanyny duydum. Bu dünyada adam betpagyly bilen hayırlığı başaryan bolsa, onu Allah ruh diýilýän bar mukaderi. Tuğleme. Yiğit dağı däl bolar. Yurt turban bilerler, söyüp söýlüben bilerler, yurdu goraban bilerler. Aýtmyşlaryna görä, ulan atasy Seljuk Türkmen, Hydyr ata duşanyş. Bolýa sağa manca barym. Sağ otur. Sağ olun. Sağlıkda görüşelim. Bolýa sağa manca barym. Sağ olun. Ýaşy Sağ sağ ol, otur. taňary alkadyň hekim. Size de taňy Sağ olun. Sağ Beden manca işleriňiz barym. Allah'dan gaýsyn. Belki şeýle bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun Lukman. Hoca, sağ oturun. Taňry alkadyn. Eri, Şiirvatan han, hiç tat gaýgy etme. Tut ýaly bordun. Uzak ýaşa. Taňry alkadyn hekim. Size de taňry alkadyn. Yer bolýa. Hekim. Adamçylykdyr. Ýollyda azar beren bolsa görkezersiňiz. Seljuk begleriniň tarhan haty. Allah'dan gaýsyn adamlar. Eden hyzmatyňda taňry alkadyn. Sağaman barın. Sağa manca bar. Yoluňuz da ak bolsun. Sağ oturun. Eger biz ata-babalarymyzyň ýoly bilen ýöresek, Allah Taala ilmi damy bizlik bor inşallah. Hey, hudaýsız. Biziň dodaklamada Edil derwişiň dawany ýaly. Ýaryk boldy. Merhemetlim. Şo ýaryklyň her ýerine bir garpyz çigdin oklasaň, para weçelli hatyr berse gerek. Ýene degişenem bolýar abi. Sen atyň senden münkerem akylly. Beýler ýanymyza ýol berip boşak bollar. Ýene den bolsa
Nozoya var yani oğlu. 5 vermay meal belet deyip bağrını bulaştırdın. Halipam niyene? Koloydaki kuya çelli. Bir salımlık yol galli. Han sen soğuluna teret bakali. Köne şeherin haravatçılığını görüyorsunuz mi? Nusoya çelli. Bir geçelge çıkkalli. Halifam diyene. Hanın nuru alına da teret. Asının ipinin üstüne oduna moysa olacak. Ona bir bağlasa da olacak. Ya. İniye sana olca. Özlere Türkmeni ben diye. Yok, Türkmen olacak olsa gittiğin yoldan yürümez. Elimi çöz. Neyme gerek bolsa özüm tap bereyim. Belki men ilme telpem alıp bağlara çıkarın. Gidaçlık ederin. Akıllıca olsan men senin kuluvağlarına çıkarın. Bulmasa deydil kelleğen aların. Yerden ağzınıza her yalı acıya mı? Gece yarımdan son savıkınıga mağır yandır. İçin bozulup ilerleme diye gerek. Baharcınla arayıplıktan varsa hiç saat yoktur. Sana men gol yazmam gerek edel. Ayağı o da gol yazman hemen gerek. Ayşe diyen tere savrak gola vurun. Kitaptır kağıtları orada ayılayma. Altın var. Kadar var ha. Altın taptım. Benim tattım. Nereden taptım? Nereden taptım? Oğuzun mev. Oğuzun bey? Siz onu nereden tanıyanız? Elimi çöz. Men onun yarasını seyretmeliyim. Ey tentekler. Siz kimin elini dağınınızdır biliyeniz mi? Siz ölüyün direldip bilen Lukman Hekim'in elini dağdınız. Kolun femelip durmağında horcuna koğuca teredin konuna Selçuk beylerinin tarıkını katı olmalı. İlki Hekim'in elini çöz. Hey! Değmen! Özüm haklaşarın. Çekilin bir kaptala. Çekil! Yeri Lokman.
Sen sultanın kaçıp kutularını öýtdiň mi? Sen bütün dünya sultanın kıdıgını bilen okmu? Sultan sen Karabaşıňa diýsen gymmatbaha kesdi. Men sen Karabaşyňy alyp barsam, eň molmanyny müňbaşy bolar. Eki melini degirme. Erkek bolýan bolsaň meň bilen tutulaş. Sen özüň ýaly asgyn bilen döwüş. Merwin Hanmyň gyzyna galyň deregine Lukmanyň kellesini ekitjek bolýanyň el bilmese de men bilýän. Eger o gyz Lukmanyň kellesini degýän bolsa, oňa men öýlener. Cesedi atasına yetirin. İnnama bizim bar edip bilecek kömüğümüz şey. Yine ahiri gödül köpet dağım görme var ekim. Men elil bağlalam size yüreğimdeki naydın. Asırlar boyu dünyanın ehli cahan keştelerinin dilinden düşman eyle bu acap mekanını doğruymaysam görüp bilerin öydüm baktım. Sen niren ağrıya halipam? Ağır demek neyme? Esret demek neyme? Yaşayış demek neyme? Sen barsalım yatta uqyňal. Dağdanlar nesip bolsa Nusoyda bors. Nusoyda bolsa yayrap yaynap diýin çalar. Bağışla. Men tötänden Şirbatan han bilen insan maradaky içkin gurrunu eşitdim. Sen men dinlemek isteýänmi?
Sen gödüňe getir. Sen göwüräň asmanyny asal-asal bolup dur. Sen başga dünýäni bileňok. Sen duýgulaň dünýäni kabul edip bileňok. Sen öz göwüräňi duýmakdan mahrum. Şeýle ýagdaýda bu dünýede öz barlygyny duýup bilermiň. Bilerin. Diýmek sen islenlik halla özüňe akyl ýetirmäge okuyply. Bu bolsa ruhuň marlygyny subut edýär. Ruhuň özünde bolsa akyl paýhas bar. Ruhuň paýhasy bilen älemin paýhasy baglydyr. Yaradanyň emri bilen beýik paýhasly ruh zemindäki ruh bilen birgýär. Zemindäki ruhum öz akyl paýhasy bar. Ruh paýhasy bilen ýaşajakmy? Beden paýhasy bilen ol adamyň özüne bagly. Beden öz paýhasy bilen zeminiň lezzetlerini ymtylýar. Ruh bolsa asmana, ölüme, ýaşaýyşyň manysyna akyl ýetirmäge ymtylýar. Şer şeytandan, hayır Rahmandan. Beden ölse de ruh ölmeye. Ey Tanrıyım, men başımdan beýle bela ve terinleri rýaly, men yetmişim näme?
Selamun aleyküm. Aman oturmaz. Aman oturmaz. Selamun aleyküm. Salam aleyküm. Aman mıydım? Salam aleyküm. Aman oturmaz. Selamun aleyküm. Eylik salam. Selamun aleyküm. Ve aleyküm esselam. Oturun. Bibi, aman sağ oturur musunuz? Oğullarım sağlık mıdır? Sağlıktır. Siz hem sağaman geldiniz mi? Hava geldik bibi. Yollu halifa etmedigem kalmadı. Yöne hayır de vermedi. Öğren, görmedi gördü kalınır. Kıyınadır, cevr cephaları, kân görün gururdur bi. Meni dil dünyayali uçalıp durun. Büyük halifam, dünyada kesel guturmasa, tebibin kesellemege hakkı yoktur. Türkmenler sizin yaşınızda öýlenýärler. Hanımaňa elinizi verin. Merhemetliyim. Her bir ösümlüğü, her bir yaprağı, üns verip sıyınlı. Hayvanlara seret. Olur barada pikir eyle. Entege ütgeşiklik yok halipam. Rahatlanın halipam. Ehlünsüňizi bir yere jemleň. Häzir yerin ýüzünde senden başga hiç kim yok. Diňe sen, onsoňum sen görýän zatlam.
Menen tek beýle hekimçilik asla görmän. Howa bu kudret. Yaş yigit. Halipan çeşme alıp bar. Beýle halipamyzyň derdi näme? Siz alim hekimler. Biz orta yönüköy tebip. Halipaňyzyň keseli ýok. Oň aýatda ýaşamagy höwes utarpdyr. Eger siz onu ýaşaýşa islegde öredip bilseňiz, soňuny mendi keldeýin. Gidelim. Oňa diýinjalma gerek hekim. Sizem diýinjalsaňyz gowy bolar. Para wiwiň öýi siziň öýüňizdir. Ine şu gün Abu Sahiden bizde mehmançylykdy. Merhametli Abu Sahid. Dünýäň ähli ýyldızlary 9 pelek ay gün biregi dartyp duranlar. Dünýä şo dartgynlyk esasyna saklanýandyr. Ýok, kim ýok. Elemiň ähli ýyldızlary ay günüň pelegi Allah'ın kudreti bilen aylanyanlar. Yine heret. Hekim, muňa näme diýersiň? Men muňa mene babaň kudret diýip bilerin. Yeni gerek zadyňyz barmy? Ediz mehmanlam. Allah ýalkasyn. Bir kemmesiz. Sizden bizim söhbetleşligimize başlasaňyz hoşal bolardyk. Siziň bugünkü jedeliňiz näme netije berdi danışment alymlar? Men duýgym bilen göz ýetiren zatlaryň ählisine Lukman Hekim ilmi bilen akyl ýetiripdir. Men ilim bilen ýeten ýerime mene baba duýgusy bilen göz ýetiripdir. Gaydim sen, Lukman Hekim'e, hekimliğin täze bir dünýäsyny açdym. Beýle hekimliği görenler,
Pederlerimiz tebipdi. Her bir adamın öz daraktı, öz canları, öz ösümlüğü, öz cismi bolýar. O, sinladım. Ähli canı canarlar öz melhem çöpünü bilýär. Zemden güzärliň ýanyna ýaşaýar. Öňler adamdadan biler eken. Ýöne soň kör bolupdyr. Men Buharaň beýik urganjyň kitaphanalaryna Hindi, Yunan, İran, çynmaçyn, Arap hekimçiligini kemsiz öwrendim. Emma sizin tebipçiliğiniz ýaly tebipçilik barada hiç zat ýok. Sizin tebipçiliğiniz meni hayran kaldırdı. Dünya hekimçilik ilminin cemlenen kitabı gerek Lukman. Onu fennin başka yazıp bilecek yok hekim. Belin bek kuşa. Onu sana halipan meteke bilen para uyuyu tavşırıyor. Yine yanındaki yol bilettin hazır ol. Dice kardın yazar. İnni orada bağlalam. Oylanma. Meni yeki oyun. Yolu urumakak. Deyincalayın. Tanrı yelkasını kıydım. Men su adamdı. Suda öziyen kuş men. Ömür boyu kuysak gelen o adamı ine şu yerde işittim. Bir dansa çağakam evimizin kolayına şiller akyan çeşme yadıma düştü. Halipam, sen ılma ölümün aşık bolup ýaşadyň. Türkmen merdi-merdanalygy, danalygy, insan perwerligi bilen seni bennuwan eyledi. Kıyın günne arkaňda dağ bolup, hoş günne dogan saýasyny saldy. Sen bu topragyň ogly bolup ýaşadyň. İnnem şu keremli toprakta rahat yat Halipam. Ýör şägirt, gideli. Men şägirt? Yüzüm garadır Halipam. Vah. Näler gidjekli. Hudaý saňa zehin beripdir. Ýör.
Senen tök özüňe bir münasip adam kazanmaly ahire. Ýörgüdeli. İbincina yeni 30 yıl yaşar. Almın durlup odoklarını ölmez etmez iz koyup dünyanı bağlar. İbincina hicri senetinin 428. yılının Ramazan ayının ilkinci anatında 57 yaşında dünyadan aydar. Ençeme yıllap Lukman Hekim'i iyidarlap, ona adar veren Sultan Mahmud onun 7 yıl ömürler. Desine de kuvvetli devleti dargap başlar. Evincina ölününün bir yıldan son toğrulbek, Beyik Selçuk Türkmenlerinin kuvvetli ağırt ölü devletini esaslandırar. Beyik Selçuk Türkmen devleti Rumi, Kavkazi, Merkez Asya'yı pazarlandırar. Alımın, bilimin, medeniyetin dünya merkezine uğurlar.